Ähli terjime hyzmatlary mugtdur. Dostlar hemmä salam janyňyz sagmy size gowy täzelik bilen geldim mukaddes Ramazan aýynda dev danyşmanlyk gowy bir kampaniýa geçirýär Türkiýede ýöreýärler Türkiýede okamak isleýärler dev danyşmanlyk arkasyndan priglaşeniýa alanlara kimlik işleri düýbünden mugt bolar we Türkmenistandakylar üçin dev danyşmanlygyň arkasyndan priglaşeniýa alanlara Terjime işleri we dokumentasiýa işleri düýbünden mugt bolar. Bu kampaniýany elden gaçyrmaň dostlar. I bu Daşoguz welaýatynda terjime merkezi nirde ýerleşýär ony görkezeýin. Ine bäriniň ýerleşen ýeri Daşoguz Jüzsawut Mekanym söwda we dynç alyş merkezinde i aşak gatynda geliň görkezeýin. Terjime merkezimiz. Dostlar, bu kampaniýadan ýararlanmak üçin bu aýda, ýagny e, mukaddes Ramazan aýynda 30-na çenli martyň geçerlidir. Bu aýda priglaşeniýe alyp, e, okuw depozita, ýagny pul töleglerini töläp geçirip goýsaňyz, bu kampaniýadan ýararlanyp bilersiňiz. E, bu kampaniýany elden sypdyrmaň dostlar. Gowy täzelik bu. Janyňyz sag bolsun. E, birem ýatdan çykan zatlaryň biri Istanbulda gezip ýören, e, işläp ýören ýa başga zat edip ýören adamlara degişlidir bu. Näme hyzmatyňyz bolsa, dokumentasiýa, kimlik, çalyşma izni, başga nämedir, e, şoňa meňzeş zatlaryňyz bar bolsa, dev danışmanlyk siziň iň ýakyn kömekçiňizdir dostlar. Janyňyz sag bolsun.